Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Şu size jaý alyp bilmän kösenip ýören adamlaryň arkasy bilen edilýän işleriň Aşgabat şäher häkimliginiň we ýaşaýyş jaýlary dolandyrmak müdürligi, ýagny Gorjel upravleniýede edilýän haram işleri barada gurrun berjek. Şahmuhammed Durduliýew 14 ýylyň dowamynda guruluşyk ministri, Kabmin, Aşgabat şäher häkimi we iň soňunda Arkadaş şäher häkimi ýaly wezipelerde işlän. Özü bäherdenli. Iň soňky kezek Gurbanguly ony Arkadaş şäher häkimi etip goýdy. O taýdanam erwet kesel boluda pensiýa çykan ýaly edip işden aýryldy. Durduliýewiň Aşgabat şäher häkimi bolup işlän döwründe Gorjel upravleniýanyň başlygy wagt Atajan Hanow diýip. Ene şolong ikisi jaý almak meselesini doly bir ýüzle edenler. Ene bu Atajan bilen Durduliýew ikisiniň wagtynda eden işlerini aýdyp beren. Halkdan bolan sada adamlaryň jaýlary ýykylip, hökümetden täze gurulan jaý aljak wagty başdaky 5 ýyl 1% töleýärler. 5 ýyldan soň jaýyň hakyky tölew başlaýar. O tölewlerim her ay 3000 manat bilen 5000 manat aralanyp bolýar. Ýurtda 2000 manat aýlyk alýan adamlara da kredit tölemek kyn düşýär. Jaýyň aýlyk kreditini töläp bilen okwelin häkimlik basyş edip başlaýar. Onsoň köp kişi jaýy şey dep satmaga çykarýar. Ýöne krediti bolan, jaýy satjak bolanda $8000 bermesen atdan ady geçip beren oklar. Durduliýewiň goýan sistemasy şu wagtda ýöräpdir. Başda $4000 soň ony $8000 çykardylar. Täze doýan oklar açyk ödüler. Gorjel upravleniýanyň ýürüýte işleşýän realtorlary bar. Pulny berip şolaryň üstü bilen çykýan welin kreditli jaýy atdan ady geçirmäni ruhsat berýärler. Ýoksam hiç kili ýagdaýda bergisi bolan jaýy satyp bolanok. Bu Atajan adamlaryň kanun boýunça öz hakkı bolan jaýlaryny aljak bolanda da $5000 töweregi para alýardy. Ya bolmasa ýokary etajlardan jaýy düşse, senem onu aşağı etajlara çarşak bolsaň onunun pul alýardy. Meselem, bir howlu jaýda 2-3 maşgala bolup 15-20 adam bolup ýaşaýan adamlar bar. Olaryň howlu jaýlary ýyklansaň, kanunlara görä şolaryň öýleriniň kvadraturyna görä jaý bermeli. 8 sotyklyk howlu ýyklanna şolara kvadraturyna görä pesi 5 komnatlyk 2 jaý bermeli bolsalar, şonu bermän 2 dogany bir edip jaý berýärler. Ýagny her dogan maşgala kvadraturyna düşýän jaý beren oklarda hemmesine bir jaý berilýärdi. Her maşgala üçin aýratyn parasyny berýän welin şonu aýratyn edip jaý berýär. Berip bilmedik adamlar bolsa, howlu jaýdan çykyp 15-20 adam bolup bir täze gurulan etaj jaýda ýaşamaly boldy. Garat şu ikisi şey dep invalidlere da, hakkı bilen almaly adamlara da bermelisi ýaly edip jaý bermediler. Şol Atajan diýilen haramzada Gorjel upravleniýadaky jaý aljak bolup baran invalid adamlardan hem $10,000 sorap bilýärdi. Bermese jany çyksa da jaý beren okdy. Atajan Hanow wagtynda Gulnawada hyzmatyny bolup hemme işini edip ýören biri. Gulnawada hem meni tanýaňyz. Gurbangulynyň aýaldygyny. Gulnawadaň hem göz doýman geçen ziýan ýok. Onun gözünü toprak doýurar. Bu Atajanı bir näçe ýerde kopuluk medýada alyp gaýtdy. Ýöne hiç gezegine de basyp bilmediler. Sebebi Gulnawat her gede onu alıp çykýardy. Gulnawadam Gorjel upravdan doly dotyr. Serdar Bermukhamedov prezident bolup ýetinden soň Atajany 3 ay geçmäke ýygnadylar. Soňam 15 ýyl basdylar. Krasnovoddaky türmede otyr şu wagt. Durduliýew Gurbanguly Aşgabat sisiýa geçirdi. Ondan soň alyp Arkadaş şähere geçirdi. Ondan başga da Durduliýewden şäher häkimi bolan Orazow Derýa Nuriýewiç diýip biri bar. Şu wagt Durduliýew bilen bile ikisi Arkadaş şäheriniň guruluşyna jogap berýärler. Şu ikisi Gurbangulynyň guruluşyk firmalaryň arkasy bilen aklajak pulny sanap hasaplap berýärlerdi. Meselem, täze bir tapkyr guruljak bolsa we şona hökümetden $100 milyon büdjet aýrylan bolsa, bu Durduliýew bilen Orazow şol guruluşyň asyl näçe puly gurup bolýar, näçesinem aklap, ýagny atmywad edip bolýar diýip hemmesini Gurbanguly hasaplap berýän adamlardy. Durduliýew Hudaýyň bereni bilen şu wagt hassa rejimde ýatyr. Ýoksam olam 11-12 ýyllap Kabmin häkim bolup oturdy da şu zatlaryň gaýmagyny idi. Inni olar gitdi. Ýöne bu Atajanyň kömekçileriniň biri bardy. Orazi, Göktepe'deki 3-4 sany ulyklanyň biri bar. Keçeler diýerler. Şonuň ýaşullyň aktygy. Oňa hiç kiri çäre görmediler. Şu wagt Arkadaş şäheriniň Gorjel upravleniýasynyň başlygy bolup işläp ber. Ol oglanam Göktepeli. Arkadaş şäherde 70.000 hojalyk gurulan raýonyna hasapda 4.000 adamam ýok diýerler. O taýdan jaý aljak bolsaňam, şo Gorjelyň başlygy Oraz jaý ýok diýer. Arkadaş şäherde işe dursaň şona berýärler. Täze o taýda da adam ýok. Galynmede adamlarym halis bolman şäherde 10-15 ýyllap işläp ýörün ýerlerini taşlap şu taýda işe durmaly bolýar, jaý aljak bolsa. Onda da gün alyp bolanok. Bu Oraza in bolmanyna $2000 şapkasyny bermeseň bolanok. Adamlar o jaý alanda da muğdalanok. 30 ýyllyk kredit alýar. Görüwli halk berýär, girip alýar welin. Şonu eýdip parasyny aljak bolýarlar. Arkadaş şäherine işe durjak bolsaňam şeýle durup bolanok. O taýda da edaraň başlygyna $200 milyon pul bermeseň o da işe alanok. Arasatçylyk işgäri bolup işe durjak bolsaň
70 milyon iň pesi ortaça wezipede işledirjek bolsaňam 200-300 milyon manat bermeseňem o da ýok. Boş edara bolaýsyn, o da iş alanok. Ilki arkadaş şäherde işe girmek üçin pul bermeli. Onsoň kredit bilen aljak jaýyna aýratyn pul bermeli. Aşgabat şäherde Atajan gitdi welin, şonuň ýerine Meredith Begenç diýip birini goýdular. Şäher häkimi edibim Rahim Gandimovy diýip birini goýdular. Enni şunça zat bolup geçdi ýataýjak ýaly welin, entegem bu sistema dowam etdi. Ertirki paýlaşjak wideomda şu wagtky Aşgabat şäheri häkimi Rahim Gandimowyň edýän bir kanunçylygyny hem de nädip korrupsiýa baş goşandygyny jikma-jik edip aýdyp berjek inşallah. Hoş sag bolun.